Ýol gyrada otyr ýekeje çaga, Oýnam oýnanok goşulyp ile. Höwesi ýok onuň hiç oýnamana Gözün dikip otyr şol uly ýola. Diňlänok ol eje ata-enesin, Her gün baryp öz ýerine ornaşýar, Geçirip ornunda günleň ençesin, Kakasynyň gelerine garaşýar. Ähli oýunjaklaryň ýok hiç geregi, Sowgadam islänok ol aňrybaşy, Diňe kaka diýýär çagaň ýüregi, Kakasyny görmeklik bagtyň çür başy. Kakasy ýatymlyk gitdi işine, Ýakyn geldi geler wagty ol bilýär, Barjak oglum diýip girýär düýşüne, Bilýär ol kakasy hiç aldamaýar. Birden awtobusdan düşdi bir adam, Ohow oglum diýip, çalaja gülüp, ynanman gözüne bakyp ýaňadan çaga eňdi, kaka diýip bat alyp. Ylgap baryp bökdi kakaň boýnuna, begenjinden dodak kemiş-kemişdi, üstün çykyp bu dünýäniň oýnunda çaganyň azaby ýerine gowuşdy. Oglum diýip gujaklanda kakasy, ösgün sakgal çagaň ýaňagyna çümdi, çümse çümübersin kakaň sakgalam çagaň ýüregine ot melhemdi. Durmuşda her hili wakalar bolýar. Bu waka bolan zat ýokdur ýalany goşgymyň soňunda dilegim Alla ata-eneden aýyrmaweri çagany.